YouTube Mirasım kanalı. Nedirsan gurrun etmir oluyor da biz şutayda biz şonu gahtı zalim olan adam da görülmedik zalim. Yönü nemesenin Türkmen şu. Şu zalim olan, gatervet olan adam oluyor. Yönü Türkmen adam şu. Şimdi ne edip İran'a sağ olup duru. Hi olur 6000 yılından beri padişahı var. Nesille geçip geliyor. 100.000, 200.000 lep koşun var. Şu Grecia gelip ursmağı adam tapman Rim imperiyası dari padişahın üstüne diyor. Yer sarını ursmağı adam tapman Persiya'nın üstüne diyor. Şu atlarım İlipiyem var. Hemme de adam var bir İran diler. Ne edip bir Türkmen var sağ olsun o. Ne edip olup duru. Ödem ezzeti düş görüp enesinin düş görününü sen oğlum İran'a sağ olayan diyen çünkü. İnnemani alqa edip durlar. Xeygodan alqa edip durlar. Ol bizinkiler orta yola gelip durdu. Müngüslava karşı gidecek gittirler de. Bu yörük barmalı iptirler. Ol nedir? Özüne doğumuna beyaz gelmen. Mena Tanrı alqasın alıp verdiniz. Ben şundan gün abi verdi karşı gideyin. Abi verdi. Hakan köyün adı abi verdi. Men şuna karşı gün gideyin. Iptir ol devlet Mehmet ağa. Sen gidebilmeyen hanı oluptur. Sen al gatken doğumlu adamları qarawum küle taşlandır sen. Biz bile gideli, ondan sonra keymir bilen yol sayını tutup bereyin. Erkekler hoğutlap berip öýüňize ertik qaydarlar sen. Hoğulukma 5 gün soňmara aýardın. Diýämişiň welin gidesi gelýär diýdi. Ay dılap halis goýman urmuşsun. Ay bolýar diýipdir. Urusat beripdirler diýäm. Ona urusat beripdirler. Bir yav veripdirler, meşk su veripdirler de şu merthanı diýerler bir menzile onun içinde 30 kilometre bir menzilliler. Teki yerde 40 kilometre bir menzilliler. Dağın içinde 25 kilometre bir menzilliler. Şu menzillen o menzile her menzille guyu var. Bunun füýüzi suul guyu var, ağacı suul guyu var. Yönü şu guyudan başka yerden Qarawumda su içecek manan yok. Bütün dünyanın üzerindeki çöllüklerde, kuyularda su, şu tağların yanına rekord kuyu diyen 311 metreden adam eliyle kazan kuyu var. Üngeten kuyu 270-280 metre adam eliyle kazan kuyu. Qarawumda en çoğul kuyu Yervent'te 20 metre. Bolmasa dönülen kuyu diyen 4 metre, 5 metreden balyal su çıkıp durur. Qarawum bir Hudaý tarapyn bir Türkmene bir bol berilen zat bir yönü. Ine şu Sahara çölüne diýişden çıkamağa ýeke çöp ýok. Üstüne hiç da bu Qarawuma bir seredin bunu. Üstünün bir ösümlüğünü görmü? Ine şu adam halk şu düzgünde de halk bol elin ýaşap otyrar şöyle. Şu Qarawumyň arkasyndan ýaşap otyrlar. Şu Qarawum bir üt göşükli hatta bir Türkmeniň bagtyna bir Hudaýyň beren zat şu Qarawum şu üt göşük ýer düşey. Indi şundan ýanky bir nedir gaýdypdyr da doğumuna bäsgel bilmän şu oguydan oguya gelip ene günortan geldim akşama oguya yeterim diýsen yetibiljek manyň ýok. Sebäbi atyňa mı ýadyýa, düýäňe mi ýadyýa, özüňe mi ýadyýa? Ýolda ýykylyp galýansyň. Her günni şu bir guyuň arasyny geçkiniň diýip tapşyrýamyşyň ona. Welin doğumuna bäsgel men gara gişläbrek ay inniki guya barar, yola mizarlar nip. O gumun içinde hem eksem yol izarlap bilenek diýdi. Şemal welliä ol kerwanyň geçen ýoluny tapjak manyň ýok. Belli adamlar tapýar diýär onu. Ýöne çemgelen adam tapanak diýär. Ne şey diýip gidipdir däbi. Ondan keýmirem o ýörük barandan soň baba saýypdyr, oglum sen onu halas etdiň bolmady onu kulçulukdan. Şonuň iyi demesen şonuň öler gumda diýipdir diýär. Bir 4-5 tane erkeğin üstüne ulu inerlen çeleklerini doldurup, sudan doldurup, yol harcılar bilen uğradık koyveripdir. Onun o mertanalara gelip, şunu al bir atlı adam geçip gitti mi? Geçip gitti. Şey deyip arayamışsınlar da, şey deyip arayamışsınlar bolin. Onun bir yerik barıptırlar bolin, şu taydana gün yaşmadın ön yanından
diýenimiz etmen gitti şol oglan diýipdirler diýe adam. Onun atyny ýygyny ýyrlap gidip barıpdyr, ol ýoldan çykyp gidipdir diýe bilmän. Garanky düşüpdir de ýoldan çykyp gidipdir diýe. Onun atyny Kemir Serdar diýe, şemallan soňam diýe. Ol atyny ýygyna del tilkiň şagalyny ýygyna ýyrlap bilýän adam diýe. Şemallan soňam ýyrlap bilýän adam sypdyrjak many ýok diýe. Gidip barýarmyş, aňyrak gidipdirler wölliýe. Bir garalyp bir zat görünýär, welin biýe Allah awra bersin barsalar diýe ýawsy suwdan neme edip ölüp ýatyr eken diýe. Ýa ölüp ýatyr görüpdirler wölliýe entek islenmändir diýe. Kän wagt geçmändir muňa öze diýip muňy ýygyny ýyrlap nedirin piýadan ýygyny ýyrlap başlapdyr wöli gaty uzaga da gitmändir diýe. Bir sağdan düýünne ýatanyny baryp görüpdirler welin. Ölü ýaly bolup ýatyrmyşyn näde? Onun şu damaryny ellek görüpdir de jana bar diýipdir diýe. Jany bar diýipdir de ýanky oglanlarynyň birine diýe ýanlaryny unmamış da oğlum. Un götürýär ekenler, çörek götürmän. Uny derrew ýernan edip ýer ekenler şey diýip bolyn. Ýanky undan ne hamir edin diýipdir diýe bir zatdy. Hamir edipdirler bolýa. Nedir arkany ýatyryp diýe göweginiň daşyny käse ýaly edip pel aýlapdyr diýe şey diýipdir hamirden diýe. Ýanky suw alyp diýe göweginiň daşyna guýýar bol. Göweg diýe gün çekip alyp gitýär diýe. Suw diýe. Göweg çekip alyp gidip dur, göweg çekip alyp gidip dur diýe. Üç gerek ýanky hamirden edilen pel jagaşynyň içinde doldurypdyr welliýe. Bir jany özüne gelip gymyllap başlapdyr diýe. Onuň agdyna suw damdyryp diýe özüne getiripdir, dogumly adam diýe. Ýere özüne gelipdir, ýöne işjek bolup ölüp barýarmyşyň welliýe saklap gara saklap özüne getiripdirler. İkinji gerek gulçulukdan halas boldy, ikinji gerek hem ölümden halas boldy diýedi. Kemir dur diýen, muň bile bile diýe gaýdypdyrlar diýe ondan inni. Ayan bolupdyr diýeden, şoňal näçe halat edin. Buna öňüne biz bilen Kemir bilen nedir düşman edip görkezip ýörler de. O düşman bolar ýarlyk däl o ýagdaýlar, başyndan geçen ýagdaýlar düşman bolar ýarly. Ondan abi verdin çopanlarynyň bolýan ýerine çenni barıpdyrlar diýe. Ondan bir çopanyň goşuna barıpdyrlar, bol çopan ne aýdypdyr diýe. Amamul Posunçyň ogly men diýipdir welin tanapdyrlar diýe. Hawa sen nedir welin tanamasalarym on kakasy postun tükkan adam eken Amamul Posunçy diýe. Munun kakan tanýarsyn aýaly bilen oglunyň ýesir düşüp gidenden bilýär diýip diýe. Onuň oňa bir erkek beripdirler diýe. Ýa nedir ula? Inni ýene siz daşýaryk ýygyňyza gitmeli, meni öýmerçek bolup durmaň. Na tanşy adamlara duşdum. Men inni mundan beýle na özüm gidibilýän diýip şey diýipler uradypdyr diýe. Kakasynyň ýanyna gelipdir diýe. Aýwara bir şuňalak na bir nemelik bolupdyr, bol kakasy begenýärmiş diýe. Postun biçip oğluna da bir postun tiktirjek bolýarmyşyna. O eýrany sağ boljak diýip ýördi, postun tikip otururmy? Kakasyndan gaçyk gaýdypdyrlar da abi verdin hanyny babaly köze diýer ekenler diýe. Muňa gelip nökör bolup durupdyr diýe. Nökör bolup durupdyr, o nökörlüğün işi derliýär. Kılçyl olsam, naýdyl olsam, at minsem, bad etsem görülen näliýär. Muny babaly köze begenip bir gowy nökörüň eline düşende begenip dessen onmas edipdir. Ýygynyň ýüzi baş edipdir diýe. Giden ýerinden getirip dur diýe. Ot orta aýlanıp ýör diýe, ol bir neme duran adam. Muny bir gyýdy bar eken, şuny nedir ula diýe, nikalap beripdir, şuny elinden sypdyrmajak bolup diýe. Nedir ula beripdir, nikalap gyýdyn beripdir welliýe, ondan bu gyýdan bir oglan bolupdyr, adyna Irzagul lakdypdyrlar. Onun ýanky bir Irzagul'yň ejesi bir ýaragsyzlyk tapypdyrdy. Bir benne de şo zamanyň düzgündir de. Bir dünýeden gaýdypdyr weli babaly köse mun elinden gidirmejek bolup göwhersat diýip bir gyýdy bar eken weli munam beripdir diýem. İkinji gyýdyramy kalap beripdir diýe. O gyýdyndan hem iki tan çaga bolupdyr. Ondan muny gösköni goranmak minister edip belläpdir diýe. Oşuny ýol başda edip belläpdir diýe. Özü heni ölmäke öz ýerine kakan abi verdin han edip belläpdir diýe. Ogullarym bar diýe. Bir giden welin şuň dogumlygyna neme edip diýe guwanyp begenip şu boljak diýip. Ine bir ýuwaş basgançak boýunça şu öz güýji gaýraty bilen ösüp gidip barýar diýe. Maşadyň hany
bir nedir ully bir täze bir serkerde döräpdir diýip diýe muny alyp gidipdir diýe. So saýlary maşadyň hanına degişleken diýe. Onun barptyr welin diýe muň bilen oňşmandyr diýe. Ol Eýrana sağ boljak diýdi. Bär kanyň ýumşyny etjek adam därliýär nedir ul. Muň bilen ökeleşip ýene gelipdir de abzertde gelipdir de ýene öňkü hanlygyna döräberipdir ol. Şo wagtlar Eýranyň padşahynyň adyna Sultan Hüseyin diýär ekenler diýe. Bir ýyl gowşakluk bolup durdy Eýranyna diýe. Osman imperiýasy bu ýarsyny basyp alypdyr diýe. Şo wagtlar Osman imperiýasy gaty güýçli wagty diýe. Ýarsyny basyp alypdyr bol güýjü gowşansaň ýarsyna owanlar gelip basyp alypdyr muň diýe. Indi Sultan Hüseyin diýe bütün döwletiň baýlygyny, bütün hazynasyny ýanyna alyp gaçyp dağlaryň içinde gaçyp bunu öýrenmiş diýe. Bir 10 000 olayam eskeri barmyşyny ýöne olaram şuň daşyny gorap duranmyşyň diýe. Onuň adamy eşitip ondan mundan nedir ulyp bir täze bir serkerde döräpdir diýip takmasyp diýip ogly bar ekenne şuny bar nedir ulyp meň ýanyma alyp gelin diýipdir diýe. Ýani takmasyp gelip, "Men Sultan Hüseyniň ogly, kakam sana gelýär" diýipdir, "Welä gökdäki dilegi ýerde oşupdyr" diýem. Eňip gidipdir diýe ýanyna 2000 töwerege muňam öz eskeri bar diýe. Nedir ulypam diýe. Bulardan alyp barpdyr welä Sultan Hüseyin diýen adam garrapdyr diýe. Bir gaçgak bolup ýörüşinden hem hasam uğru açyp saglygam zaýlanıpdyr diýe. Sen gaýrat etdi, men oglumy ýene padşahlyga geçir. Şunu ha meňem goşunmamal, ha özüň külünen birikdir. Ha hazyna da Eýranyň hazynasy şu, näme gerek bolsa şunu yara gerekmi sana, esker gerekmi? Näme sen etdänin ulan şu zatlarda bizi ýöne Eýrany dolandyryp eline getirip berseň bolýar diýip. Destinara owanstan çykarpdyr diýe, muň içinden kowup çykarpdyr diýe. Goşunlaryny köpelipdir, Osman imperiýasynyň içinden çykarpdyr diýe. Ne şey diýipdir de takmasypy Eýranyň şahsy diýip kürsüň üstüne oturdypdyr diýe. Nedir uly? Muň ediversin görýärmi Hudaý aklasyny? Ozala Hudaý bolýan öz güýjü gaýraty bilen getip barýar diýe de bu takmasyp diýilýänem diýe. Asla Allahyň yaradyşyny diýe bir han boljak adamyň häsiýeti ýok diýe de onu. Şerapon bolupdyr diýe, bir zynahon bolupdyr diýe, bir giden aýal saklap şular bilen o padşalyk ýöredilen ak diýe de, oň hiç ýöreden ak diýe. Indi şonu diýe, ýene owanlar diýe bir ýerde serhet bolup goşun bäri geçdi diýip habar gelipdir welin. Döwleti uruş ýagdaýa getirmeli, ferman çykarmaly ýa-da. Goşun ullugy almaly adamlary, uruş ýagdaýa uruşylan etmeli şey diýip bolýar, ýa-ni takmasypy getirip kürsüň üstüne oturdup bütün serkerdeler harwa adamlar üýüşüp ferman çykartmaly bolýarmyşyň bolýan. Serhoş bolup samagyllap oturmuşsunlar. Şu diýe gaharna diýe gulonyň düýüne her tarabyna şappat bilen doňdurypdyr diýe. Ýa-ni takmasypyň diýe. Aýagyna gannal, eline gannal ýediripdir de zın-zınnany bir 6 aýlyk Abdulla diýen oglunyň kürsüň üstüne goýupdyr de şundan şeýlek Abdulla Eýranyň şahsy. Nedir ulam atalyk bolýar muňa diýip ýurt dolandyryp beripdir diýe muňa seredon. Bir Huda tarapyn şoň Allah kömek edendir bolýan öz gaýratyny görýärmi? Bir dogumly adam diýdi, şey diýip gidiberipdir bu şey. Şok ortalykdan bu töwereginden adam nemetmen Hywany, Buharany, Samarkandy barsyny basyp alypdyr. Şo ýokurdan Am derýäň üstüne baryp diýe, Am derýäň üstüne tokoýdan agaçlar çapyp diýe. Şoň üstüne goşun ekidipdir de. Hywa Buhara. Şu Am derýäň üstünden ekidipdir atly, toply goşunlaryny. Bir Belgiýan, Garlandiýan ýaraglaryny paraxotly gidip satyn alyp baryp gelip diýe, zat borlyk böňler satyn alyp gelip. Şey diýip goşun jemläp 200 000 goşun ekidip Hindistany delini basyp alypdyr da bar. 200 000 goşun ekidip diýe. Şu diýe bir uly depäň üstüne diýe 200 000 goşun jemleýär diýe töweregini diýe. Üstüne çykyp diýe şu geplerini diýe 200 000 goşunyň adamsynyň hemmesi eşitlerýär geplep bilýär diýe. Şu goşun nedir diýip gyýryp duran edip goýýar diýe de. Halk ruhlandyryp, şoň arak bir Allah tarapyn uğrun edip ýaman zor adam diýdi. Şu goşun uruşup dur wel her tarapyna ol 50 000, 60 000 goşunu uruşturmak onun üçin hiç adam däl. Şunu dolandyrmak diýe. Şu goşun uruşup dur wel ýokarda durup seredýär diýdi. Şu iki tarap uruşup dur atlan sesinden diýe yaraly atyn adamlaň
yıkılıp kıygırıp yatıp el çapılan, ayağı çapılanan sesinin içinde neydirin ses eştiliğe diyedi. Plan yerden barın deyip diye. Şu idina aydan koşun yolbaşıyla gün önünden çıkıp aypalta bile kelledin çapıya diye. Son al bekine tutup bir Huday saklasın neydi? Şey deyip Hindistan'ı basıp alıp deliğine basıp alıptır. Deliğini basıp alıptır. O şu adam 1 milyar halkı var ha deli Hindistan'ın. O ne edip onu yen değilsene sen onu. Şimdi deliğini basıp alacak olanı da belki küçük şehir değil yanına yöneten 10 milyon adam var ha. Ahır deliğe varıp durur. Ay gara itin minnuver kıyınçılık bile yeniptir diyelim. Yeniptir de bana yaman katı azar verdi şular. Kelleden depe yatan deyiptir diye. Şimdi ben size aydiyan böyle bir yazgada düşüyor da böyle. Kelleden adamın kellesini çapıp 50 bin adamın kellesini uçurup görköptürler diye. Nedir şap olayam? Yok, pes olaya deyiptir diye. Yine 25 bin adamın kellesini çapıp 75 bin adamın kellesini görköptürler bolayan ne deyiptir diye. Bu Huday saklasın kelleden depe yatan nilen nedir şap da? Şey deyip sondan son diye şuna Hindistan'ın padişahı Muhammed Han padişahı deyip Türkmen adamı eken ya. Ay men sen Türkmenliğini bilmeyendir ne deyiptir diye onu. Ha sen mührünü veriyen, hemme adına veriyen, sen yeni padişahlığına galiyen deyiptir diye onu. İlkem kürsüsünü senin arkaydıp durun. Şu arkaydan zatlarına 2000 katır ay almaz diye mi? 2000 körküşlüyen yükü kızıl. Son hemmecigini kelet dağına gömüptü. Son anlayanlar dağı var kelet dağı. Sonunu gömüptür diyorlar. Şu kelet dağına getirip göm. En son adam yine öldürüp ağzı yapıldı dur. Şu tapılanak deyip gurruna diyorlar. Olur tapılarlar ne yemezsin ama. Bir yurdu diye plan sayıllap saklar ayarak Hindistan'ın giden baylığı sonuna kalıptır diye kelet dağına diye söylüyordu. Ondan Muhammed Han padişahı men sen Türkmenliğini bilmeyendir ne o. Türkmen bolsam sana men hiç tadı al möhrüne mi izine aytar val. Önkü padişahlığına da geç. Sen men bilmeyendir sen Türkmenliğini deyiptir diye. Ondan inni bizim aramızda düşmançılık bolmadı ya sen bana kıydın ber oğlanımın birini. Kuda atlaşığımız olsun aramızda. Ondan nemetmedi ya liptir velliye. Sol yankı Muhammed Han padişahı da vah nedir şahmen kıydım yok deyiptir diye. Oğlum var da kıydım yok da. Yönü yenilen adam da işi ayda. Nemen kelledim kakaymalılar duran yerine. Doğanmın kıydılara var deyiptir diye. Özünden sütteş doğanmın. Bolaya son kurtada bolaya. O atnaşıkta bolur yalakı. O da atnaşık bolur. Son kıydın bere bolaya deyiptir diye. Şimdi bunlar kuda olupturlar. Yankı göğür saattan bolan kıydılan. Oğlanın birinin kıydı vermelmiş de. Onun kudasılık gurrunu ortaya geliyor böyle. Ayarlarım ortaya çıkıyor aynı. Ayarlar onu salacak, onu edecek, burada attır. Ayarlar gurrunu dinlet başlayan yerine geliyor diye de. Bir bezatçı ayarın bir diye. Nedir sadiptir diye. Ha bizim 10 arkamız Muhammed Han padişahı var yança plani. 10 arka hemmesi padişahı deyip sanaptır. Senim 7 arkan sanap bir, neyse arkan padişah. On kakası imamul bosun çağır. Hiç kim ne var? Neymişin sorulayanı biliptir diye de. Men 50. arkamı için atam babamın adı yığırgırız deyiptir öyle. Düşündük bolu deyiptirler diye. O da tabi anladın görüyor musun? Men 50. arkamı için atam babamın adı yığırgırız deyiptir diye. Bollu sağ düşündük boluya. Makul deyiptir diye. Beydi onun son kıyıdını alıptır şeydi. Alıp getirip veriptir. Ondan sonra İran'ı dolanıp geliyordu. Şotayda Hindilen topu Angliyan topu ekeni. Angliyan koloniyası olur ne Hindistan? Angliyan topu ekeni. Bir nedirine gidenler Belgiyan, Garlandiyan topu ekeni olur. Angliyan topu bundan 4-500 metre daşat yer eken. Hindilen atlayan topu. Şu bütün topuk zavodun hemmecigini ustalarına için alıptır da mara getiriptir. Bir demdiğinci malacakta Hıtay'ı basıp alacak deyip marda top yasayan zavod kuruptur. Şu diye Batkı'nın pisseler diye nedir ölmedik olsa kutoryadı diye. Şu Batkı'nın pissesi
polo dere diýer ekeni. Pissen uodunun güýçlülügi görýäňsiz onu. Şoňa iň soňky diýilen kömür bilen eredilýänler şu Batyýyň pisseleriniň köp ýaşan 700 ýaşy pisse. Şu köp ýaşan pisseleri alyp çapyp ýa polo dere edip top ýasap başlapdyrlar. Där gorhana ýasap 2 sanak top ýasayan zawod diýe ýa Hindistandan getirilen zawodlar adamlar ýasapdyr inni därem ýasaýarlar diýeşidi. Onun bir gidip inni Hytaýa gitjek diýip gidip güýçden gidip barýar diýär. Ondan inni şoňada çenni resmi taýdan bellinen padşah derler. Nedir şa? Abdullah atalygy. Atasy bolup bolýar. 36-njy ýyla gelip durýar. 1736-njy ýyla gelip durýar. Mugan çölüne 100 000 adamlyk täzeden şäher urdurupdyr diýe. 100 000 adamlyk diýe. Şu daragajam bar, hammam bar, hemme adamlar İran'ın bar adamlaryny jemläpdir, mirabyna çenli bar diýe. Şu bir owada bir ada ýolbaşçylyk edýän adamlar jemläpdirdi. Adamlar padşah taýlan. Men sizin Osmanlı'dan saptırdım, Ovanlı'dan saptırdım. Men inni şu kılıcım taşlayacak da haca gidip gelecek. Mollaçılık edecek, bana şahalık gerekler. Alın. Kim Sultan Hüseyin'in nesilinden adam var olsa geçin de padişahlık yöredin diyemişsin. Gelin kellen alacak diye de Huday saklasın niye de. Gelin kellen alacak diye yekez adam hayal edilenek diye de. Ay özün nedir ulu özün sağ bolsana yo bolacak gel men ne gün gördüm biz size şey edecek bol. Men dine mollaçılık edecek de haca gidip gelecek bolacak gel. Ay 3 gün yalvarıptırlar bolanak bolacak gel diyemişsin. 4-nji gün niye ay bolmasa bolayarın diptir diye. Bolayarın yöne diptir diye. Ha boş kürsü dur geçin. Kim geçesin gelýär? Şu men geçenimden soň nedir kılıcına dayanıp sağ bolly. Men bolmallym miras şör mennim bol diýenin gelläňalaryny diptir. Bar dimers bolýar dipdirler diye. Bolly biýe ikinji şertim diptir diye. Biz İslam aleminde yaşayanız şeylem hawa Muhammed Peygamber barka yekece ananç var, sünni anancı var. Siz başka bir zada ananınız soň. Şunu ýozum taşlaýanyňyzy amamagdama sünni anamny şoňa da bolýar diýipdirler diýdi. O gazabyny ettirmeýän zat ýok da göre, onna bolýar diýipdir diýdi. Indi şey diýip nemesini aýdyp bereýin, şu nedirli urun gutormasak bara başka zada geçip bolarak. Mun ne çaýdan da hemme zadyny aýdyp bolmaz, mun ölen ay 1 ýyl ýarym ýyl geçipdir öli bir wezirlen biri dilinden saptırıptır diýdi. Men bolmallym ölen nedir zora tutup özü boldy diýip saptırıptır diýdi dilinden. Men mirasy şol, men nime arayım diýdi. Ay gelip nedir aýdypdyrlar diýene plan şey diýär, sana plan wezir. Diýipdir öle bütün adamlaryň ýygnapdyr wezirlen barsyn diýe. Ýygnapdyrdy diýe öňe çykaryp oturupdyrdy, ýanky wezire gelberik diýipdir diýe. Gelberik diýipdir adamlaryň bir stol ýaly bir zadyň üstüne bir keşdiňejik hemmekşin gözüniň alyna goýupdyr, gaplarına da ullokan temeni goýupdyr diýe. Ýanky keşdiňejik elini alyp diýe, ýanky men bolmallym padşah diýene diýe ýüpegeşik gilje keşmiş maňyzly giýip ýören piýada jalbaryny çykar diýipdir diýe. Çykartypdyr öle beýlen bak diýip diýe, ýanky keşdiňejik bilen götüne düşüp santjamşyna. Bir ömür hezil edip ýören adam vay diýip gıýgyrýamş da götüne keşdiňejik bilen dürt diýämiş diýeşdi. Adamları gördüňizmi? Gördük. Keşdiňden goýupdyrdy diýe eline ýanky temeni beripdirdi diýe. Özüm jalbaryny çykaryp durupdy, "Vurmen götüme" diýipdir diýe. "Ursam öldürersiň" diýip, "Vurmasaň öldürerin" diýipdir diýe. Ýanky eline temeni berip wurýamşyň ölen geçenak diýdi. "Näme wuraňak" diýipdir, ol "Geçenak" diýipdir diýe. "Onu" diýipdir diýe. "Götüň eýereýlep temeni geçmedi ýaly bolýansa padşahlykdan antama bolaydy." Murtap garladım görew. Götüňi eýereýlep diýdi. Padşah temeni geçmedi ýaly bolýansa padşahlykdan antama bolaydy, geçmedi diýmen diýdi. Ol ertir dandan kimin içine alsam eýerden düşendirdi. Ondan ahirine temeni geçenak diýdi wurýar. Subut edişiň görýärmi düşünürsin onu.